Salam ene hormatly adamlar. Garastyr baqy tarap yurdymy baqy täbirlikler hem habarlar bilen tanıştırgan watan habarlar gepleşigini başlayat. Gepleşigimiň başyny hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň orta mekdeplerini uçurumlaryna, mugallimlerini we ähli bilim işgärlerini iwerin gutlag bilen tanşedýär. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, mehriban uçurumlar, sizi berqarar Дәүләт дәрәҗәтенә гынгдан беләнгән, соңкы җанг даврасы белән төйфрәктә оңтлаган, бахтияр учрымларың гылҗеңле белән яшларың, билим төвейлен мүкъәддәс билим моҗагы белән хошлышык портфолларын өй ичнәлән соңкы җанг даврасы җәмгыятьлек тормышымызда орынлы һәм ди әһмияти ив гыдерле Bavayramın Aşqaba Aşaqanın günü bilen qavat gelmeu olsa, son qıcağın davarasına ayretin öğüşkün çaya. De Polşiali, Qarıştır, hemişelik bir tarap devletmizin ve Ağdavir xalqımızın ağıt avrayını, şan şöğratını dünya yan salyan, Türkmenistan beyik yöpök yolun yürüv deyilip ıqlan edilen yılda da, güneşli diyarımızın umum bilim bergen orta mekteplerine, bayramçılık davarları, coşunu aydın saadlarla bedelen, medeni köpçülüklerin çeyarlar geçirdiler. Uçurumların, Mughullumlurun bilimi ishgarlarin nguye eaxli xalqamidin qalbini shatilik zoshkula betiligyan dabarilir ata u atanmidin baqtiyarlik mekandigna aydin Kimişe paraxatçılığı ünnəb gəliyən ağdıverləgə, baxtiyarlığa çağırıyan kimdə dünya yüzünü ıntan pərgörləgə uaqd ediyən, merdan xalqımızın həyədirki baxtiyar nefirləri, vatan söycülüqə, ıntan pərgörləgə, dəqmət dəyörləgə, maqtadı oqqınlıqə, belin axlaqlıqə, özlərini gürüllü edinməllər. Okumak ve öğrenmek, dörüdücülüklü ve ıqlatlı dekmet çekmek ile evid vatanmadın gülle büfmögünü mınatip koşan koşmak, abadan durmuşun hatiretini, kemirliğe qadım urmak, bağıtiyar nesillerimizin baş maqsadı olmalılar. Mekhvan yaşlarımız tevi durmuş yolunu aygıtlı qadım urup, dörüvap ılımları ve bilimleri özlüştürüp, evid yarmıda, merdana halkımıza, Beyik sevgiz kemde buysan jubilen berqarar vatanmadın at avrayni ve shan shokratni

tədə bilim idarələrin dörüdiyyət. Yaş nesil varədə dövlət dərəcətini ediləyən bu alədə öz unut nəticətini məriyə. Vatanmıda, xalqmıda, acayib yörülgülürmüda, milli dəyib desturlarmıda vəpali, bilim almağa, xunəyər öğrənməgə, zəxmi çəkməgə hüvəsli ruh vəlint yaşlar kimalı gəliyə. Son qeylərdə xalqara sport yarışlarını, bayraqlı ornları münafib olgən taliblərmıdın, mekte ve koçlarımızın tani xarta artyanıgı bilara aydın şayatlı gediye. Dünyanın dürlü künceklörünü qarışta da vatanımıda ve halkımıda münasib ve kelçilik edip, ötfenlükle çıxış ediyen dekili ve başarcan yaşlarımıda biz öreyan qoğun yad. Ruhu ve beden taydın sağdın yaşlar terveli api etçitirme uçuyun dövlü tarafından əkli şertler dördülgən həyadırk dövürdü, qarıştırlığımızın qazananlarını qoğrap Yordumuzun dünya yüzünne abadan kimde kuvvetli devlete öwrülme üçin gojur qayratlyn dürüzlükli dehmet çekmek yaşlaryň muqaddes wargydyr. Hormatly mugallimler we bilim işgärleri, bilim täzelenşin we dürüzlüğün ösüşin esasyny dizge. Biz döwletimizin we jemgyýetimizin ösüşini uzak möhletli milli maksatnamalarymyzyň amala aşyrylmagynda bilim ulgamynyň döwrüp aplaşdyrmagyna möhüm <muchim> ýahmyýet berýär. Bilim özgörtmelerimiziň üstünlikli durmuşa ýetmegi, ýaşlarymyzyň birinç insan pergörlük we watançylyk hukugyny terbiýelenmegi, mugallimleriň, bilim işgärläriniň döredijilik we hunar ustalyklaryna öňdewarçy iş tejribelerini baglandyr. Geljek mudgulun yaş netilleri evi vatanmada vepali uğullar ve qeylar edip terviyelemekte mughullumlarının, bilim işgarlarının, xunayar ustaatlıklarının, alip bariyan neticeli işlerinin üren uli ehmiyeti vadir. Fiziki we zehni güýräp pikirlenmegi başaran, berqarar döwletimiziň awreini has we belendi öterýän niýetleri terbiýelep ýetirmek üçin oňagaý ýad we fizahmatyňyz geljek ösüşçüleriň bir binýadydyr. Hormatly mygullarymlar we bilim işgärleri, mehreman usyrymlar, fiziki soňqudjan döwrüsi goşulup, ösünlikli, tamamlan nyn bilen ýene dewrgädek täze töwerekten gutlagan. Bütin durquw bilen watana bolan beýik fiýga igrarly

Türkmenistan'ın prezidenti Gurban Gulyberdim Khamedov. <imus> Aşgabat Şeyhanın günü münafibetli milli liderimiz Gurban Gulyberdim Khamedov'un adına köp sani qutlaqlar gelip qoşiya. Qutlu uqatlarna gwe telegramalarda berqarar dhuletimidin bagtiyarlak dhugurna, edhi dhuatanmidin paitahtanang dunyanin in ugudan shaykharlarnin birna, TV dhugurna, yordumuzun yaqtı gelceginin, onun dörüdücülüğün, ötüşün ve ruhuashlıkların teyze belentliklerine tarap okunlu bariyanlığının aynı nişanına uğurlunluğunu ıtalya. Qotlaulari iverenler shanna bayramchilik bilan davlat boshlig'imizni to'yirukda mutlab, milli liderimizga berik jon sog'liq uzoq umr, avodanchilik, xalqimizning baxtiyor turmushining qarashdi kim bitirib turkmen sanining bundan velayatda gullar rasmining baxtiyatini olib bargan egurdili ishlarni tayyor usunliklari arduga deyalar.

Devlet başlarında yordumudun fevitlerinin yaşayıcılarının adının Akhal Vulayetinin hekimi Aman Geliyev, Balkın Vulayetinin hekimi Fatliqov, Dashaud Vulayetinin hekimi Bayram Uliyev, Livap Vulayetinin hekimi Atakhaliyev, Mara Vulayetinin hekimi Anna Verdiyev, Ashqabashiqinin hekimi Durduliyev Qutlodlar. Hormatlı prezident bu da yordumudun xarik uqo qo qo

Para haçralanatyň güdür ýetip başlaýan beýlikler Aşgabat şähriniň güni bilen gutladylar. <Sessizlik> Şükür, Paýtahtymyz Ak şährim Aşgabatda 17-nji köpürlü halkary sergisi öýdäýişnä başlady. Fergenin açılış davaratını hükümü dağdaları, Türkmenistan'ın meclisinin, ministerliklerinin ve pudokluyun dölünürş edarlarının, yordumada işleyen diplomatik gukil hanıların, cemiyetçilik kurumularının yol başları, yordumadan kemde daşarı yurtların iş uğurları, bilermenler, köpçülüklüğün xavar ve eştiriştelerinin işgarları, payitatımının yaşayıcıları kemde köpsanlı mihmanlar qatnaşdılar. Türkmenistanyň Söwda Tenaýat Edaratynyň öňündäki giň meýdançada ýurdumyzda meşhur synga dostlaryň joşgyny çykaşlary ýaýlanlandyrylýar. Soňra ýygnananlar hormatly prezidentimiziň tergä gatnaşyjylary iýeren gutlugyny çuňur hoşgörlük bilen diňlediler hem-de gahryman arkadaýymyza tükenikli hoşgörlük sözlerini beýan etdiler. Gözüň ýetirilşi guraýjylar Aşgabat şäheriniň häkimligi hem-de ýurdumyzyň Söwda Tenaýat Edaraty gurluşdan başlap elektrik energiýasyna gaýtadan işleýän we ýerli senagaty beýleki hem şäher durmuşyna we daýanlaşdyrmagy

Giyin müni hödürlü gəlir. Şeylə çemirəşmənin esəti biri. Dünyanın müngdəvarca tecrübətini öğrənmək kəmdə ötən texnologiyaları ornaşdırma arqalı. İnnovasyonu ötüşü oğranmaqdan varatdır. Xud, şu esəti yürülgü, bəsərgin kəsiyyətini kəsiyyətlədi. Onun işinə yordumudan kəmdə daşar yord kampaniyalarının, Türk Münsənin ministerliklərinin və pudoq edərələrinin kərxanələrinin, Şeylə də Böyük Britaniyadan, Fransadan, Germaniyadan, Qadaqsanın, Kariyadan, Rusiyadan və beyləklərdən iş toparlarının, 80-nin kiileri gatnaşýarlar. Ýurdumyzy ýetdirdirle geçirilgen halkary forumda türkmen wadalaryna gelip goşýan önümleň we hyzmatlaryň görnüşlerini hemde hilini ýokarlandyrmagy möhüm gurallar

innovatsiyalar çekmäge mümkinçilik berdi. Gözden geçirilishin halkara derejesi Türkmen paýtagynyň paraqaçylyk derejesini täsdiqleýär. Aq mermerli paýtagymyz ählimi me ösüşiň hem de rowaçlygyň beýkidini netijeli hyzmatdaşlyga çalyşýan dünýäniň ýeşil we jemgyýetçilik toparlaryny özüne çekýän merkezni urulýar. Sergi diwarlyklary Türkmenistanyň şäher gurluşyk siýasatyny üstünlikli durmuşa ýetirmegi mümkinçiliklerini kemde durly podoklaryň ilatymdan ýaşaýyş durmuş derejesine hatam ýokurlanýarmagy, adamlaryň zähmet çekmegi we din çalmak üçin oňaýly şertler döretmegi we nukturlyň döwlet maksatnamalaryny amala aşyrmagy goşýan goşandyny dol gorkudy. Halkara forumda ýokary tehnologiýaly enjamlar, guraýlar, döwri we gurluşyk we timarly işler işdeleri, kompýuter hemde aragatnaşyk mümkinçilikleri, aýdyk senagaty, ekologiýa meselelerini çözmekde sportu e thiyakachilu u esurimokto, ilmi i ishgarlar mideni kuwata artirmokto, qazanin usunuklar hudurlonilya. инновацион tehnologiýalary hem de dünýäniň iň gowy tejribetini iýiş ýüzüne ornaşdyrmak, türkmen sanlygy ýaşaýyş durmuş derejesine ýetdirmek, ýokarlandyrmak, paýtagtymyzda we edil watanmyzdan beýleki şäherlerini hem de ilatly ýerlerini gurşa bilen düýpli özgörtmeleň esasy urlardyr. Häzirki döwürde paýtagtymyzyň tejribetini ýurdumyzyň ähli täwitleri iýişiň da durmuş ähmiýetli tatlamalar üstünlikli amala Sergi meýdançasynda gaýwanlandyrylan uly bolmadyk feýlige bu ýere gelenleriň ünsünü özüne çekdi. Bu yerde şeýlede nahalary önürmek, teýliýäk germeýgulary, timarlaşdyr işlerini, bedä gurnawlaryny, mebelleri, aşgany ýenjämlerini aýnadan ýasalan önümler taýýarlama bilen meşgullanýan kärhanalaryň diwarlyklary, haritleri ýerleşdirilipdir. Bir söz bilen aýdylanda, bu ýerde häzirki zaman şäherini günnelik durmuşyna ulanylýan ähli zatlar bar. Merkez Aziýanyň ýeri işgörlük meden merkezi derejesine halkara hyzmat taşlarynyň edilen merkezni urulmak bilen Türkmenistanyň paýtagty häzirki zaman okuny ösýän Gelceğin şehrinin tehtiğin nüfkosunu ÖZÜNÜ cemledi. ONLU gözörlük ve onoyluluk, binagerliğin öndövarcı kadınanları, enjiniyer tehniki pikirin üstünlükleri kemde, milli binagerliğin kadimden ilgilen deyipler utkoşuklu sadaşıya, dine bir mihmanları değil eğitim aşkı vatlan ödürüm. Onları tanşvuran köçelen ve meydançilin keşmini okunu ödgördüp, ayretin tehtiğirli kemde gözörlük keşfi hayran, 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 hayran. Mannan maskada açghatmaning assnaqi sergi meydanchylary dünýäniň iň uly derwazy kampaniýalarynyň awtomobilleriň dürli böleklerine örközildi. Şeýle hem bu ýerde gurluşyk enjamlary, halkyň sarp edýän önümleri we xereitler ýerleşdirilipdir. Türkmen paytatını ösürmön gelceki meilnameleri Hedir kuatı iri daşar yurtma edərlerinin kemdə potrotçularının önüm önürçularının kemdə iyişi uğurlar toparlarının xat ulu qadıqlanmasına yevulya. Ular aşqavadı qurumuq, avada anlaştırmaq boyunca iri möçörlü maqfetnamanın durmuşu geçirilmeyini qatnaşma ıslayalar. Şu unlar bu sergi şeyhar qurluşuq, şeyhar ulu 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 Ak şehirm aşgabadatly köpörli halkara sergisi öz işini dowam edýär. Men Sergey Morozov, Qazaqstan Respublikasynyň Almaty şäheriniň elim, Equision kompaniýasynyň wekili. Biziň kompaniýamyz bu sergä ilkinji ýerde gatnaşýar. Aşgabat sergisi, sergisi durmuşymyň durly ugurlaryna aýdyp täzeläkler, hyzmatlaryň täze görnüşleri bilen tanışmaga şert töredýär. Bizi geljekde de Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygyň gelmini

ilki bilen dootluklu Türkmen halkını ve Türkmen liderini Ramazan ayı bilen utlayan. Aşkıva şehrinin günü atibetli kurulayan Noğutak Aşkıva sergitine katlaşmak bilen bidin kampanyamız Eneriyet Kapı Doğunu degişli hizmetleri hüdürlüye. Aq şehrim Aşkıva adatlı köp uğurlu sergi arkali biz Türkmen payitahtı Aşkıva prezidentinin tağallası bilen alınıp barlayan işlerin mazmunu bilen yakinle tanıştı. Tezirebe toplumakta, inovasiyalara uyrunmakta, sergi mühkü mehmeti bu derga gatnaşmaga döredilen der mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygyny beýan edýän. Sag Men Paul Fortmayer, Germaniýanyň PwC kompaniýasynyň wekili. Türkmenistan dünýäniň taýdanlaşdyrylýan bilen geçirilýän nowatda ýa-da şawa serwisi häzirki Türkmenistanyň şäher gurulyşyny, şäher düzümini döretmek ulgamyna gadanyan üstünlüklerini, toplan iş tejribesini we geljegini beýan edýär. Bu ýerde dünýäniň öňdäwazy tejribesi duýulýar. Bizim kampaniyamız iqtisat taýdan okuny ösýän we maýyoy maýwata özüne çekiji türkmenistany iýilýän ornumyzy hassa potulandyrmagy meýilleşdirýär. Munun üçin maso halkara derejesine geçirilen sergilerin hem münasip payı var. Sergi değişli uğurda hınmataşların gerimini giyinirtmenin meselelerine ağır alma sağlatlaşmak için mühküm ehkimetli meydan çay uğurlu. Munun üçin Turkmasa'nın çoğur hınmatlanan Men Ukraynadan gelen wakiil edan agdazy Kiev şäher gäneşliginde deputaty. Aşgabat şäheriniň günmäniň howpsuzlygy bilen şäherde gatnaşmagyň azatlyk türkmençäniň galdy. Siziniň ýurdumyň myhmançy ýöreligi bize ýakyn duýgulara alardy. Aşgabatdan gaýtarlanmajak binagaly keşmini aklygna finaдык. Gadymy wagtlarda üstünden beýik ýüpek ýoly geçen türkmen çaýynyň iqtisadi ösüşleri dünýä döwletlerini ulugladanma ýe Ýüpek ýolyny dikeltmek üçin häzirki wagtda Türkmenistanyň hormat prezidentiniň durmuşa geçirýän işleri nutgoluk häsiýeti ýetir. Ajaýy Aşgabatyň bayramçylyk şäherine gatnaşýanymda örän begeniýär. Ähli türkmen halkyny we türkmen liderini bu bayram bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Sag boluň. Awada meli siýasatçylyk dowlugyny 9-njy kongresi öz tamamlady. Ola Nev Tra pudogunu dövlattar xizmatşlarına öförmönng təddi uğurrlou kehiittlei. Kemdi Gelci un bilelikdəki me namərin tqoştarlmaanı yardam errddi. Forumda gaz ulgamyna xizmetdeşlik etmek möhüm ugurlary, energiýany iwermek we eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak, gatnaşyklar we maýy goýumlar milli we sewit gaz ulug düzümlerini ösdürmek, ýokary hünär derejeli usady işgärler taýýarlamak we ýa-daq meseleler ara anmatlaşdyrylýar. Kongressa gatnaşyklaryň nagta işleri ýaly, Türkmenistany oňuýly maýy goýum ýagdaýy döredilýär. Salgy salmaň ýöne köýleşdirilýän ulgamy hemde beýleki baylik pilikler ýoly goýuldy. Bular döwlet tarapynyň üpçini edilip, te Ýa-da gat kenderini enjamlaşdyrmakda, hereket edýän öwrümçülikleri döwrüp aplaşdyrmakda we olaryň täzelerini döretmekde, öňdiwarçy tehnologiýalary ornaşdyrmakda, hemde gat pudag üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamakda, ähli gatlyklanma bilen tarapler bilen öwdara beýikli hyzmatdaşlyk üçin giň mümkinçülikleri açýar. Forumun işinin cemleyici gülünü ungatnaşlar TV gadyn paylanşynna we peýdalanşynna işi gurlung netijeligini ýokurlandyrmak, türkmen maýy ýangyjynyň iýi berilişiniň germini giňeltmek ýaly meselelere garadylar. Hemde türkmen sanyň pudoklaryň konsernleriniň täze gat kimi tatlamalary bilen tanyşdylar. Çykyşlarda häzirki döwürde mehriban arkadamyzyň ýol başçylygyny, ýurdumyzyň anyk ketgitliginiň maksatlary tarap hereket etmäge itatlanan türkmen halkynyň halyagdyny depkinli ösüşini bütün dünya görkö diýenligini tälle. Ýurdumyz eýtilme tirişdeleri iýi bolup, ýaňmymy energetika baýdaryny uly ornun tutýa, hemde köp ogullar boýunça energetika tirişdeleriniň dörnükli iýi berilmegini üpçin etmäge ukypdyr. Gün bir meselelerini beri Türkmenistany polimerleri we suw ýanygyjy almak wagtynda öňdiwarçy tehnologiýalary ulanmak bilen täbiýet har işleme belenin meýillämlaryň durmuşa ýetirişine degişli boldy. Çykşedenler ýurdumyň ýanygyjy energetika toplamy tarapyndan çıkarlayan xaritlərin görünüşlərini artırman vacibdığını ayrıtı nəqtədilər. Kongresə qatnaşlar gelcəkdə yordumu da TV qadı düyüplə qaytadan işləmə qoyun çödürlü önümçül qoğatlıqlı en çəmə zavodların qorluşuğunun meyilləşdirliyənini Bu toplumların el yetərli digi, hem de ulu düşü güntlü digi, Türk məyətləni nevtqad uluğumunu daşar yurtla xidmətdaşlarlən ödara bəxitlə qatnaşıqlar çün, şərtləri dörüdiyən ıqtıvarlı, qadılayın xoq binyadının bardıq varıdaydıb, Horma gatnaşlar bitaatlamalaryň maýa goýun babaty öňe çekijdigini bellädiler. Şeýle hem kongress gatnaşlar Türkmenbaş şaharyna halkara deňiz portunyň açylmagy bilen ýöwrüdimi diýende dünýä baýdarlaryna türkmen sanyny önderlen neft gat himi önümleri ýebermek ulgamynda hyzmatdaşlyk etmegiň goşmaça mümkinçilikläriniň peýda bolaryny bellädiler.

Turkmenistanın energetika strategiyasyna netqa toplumyny ösürmekde daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen özary bekwetli hyzmatdaşlyk içeňleşdirme hemde de ähli eksport ugurlary boýunça maýy ýanyňyzyň uzak möhletlerini iwerlemegini üpçün etme uly ähmiýet berilýär. Muňa Turkmenistanyň TV-ga adna bagşan geçirilen bugünkü çäredigem aýdym gözi ýetirdi.

Türkmenistan'a nevti ve tevi qaytadan işleme arqali, xalqojoluğuna giyindan pedalan diyan önümler önürme urunna da köp işler amalaşarlıya. Bülün yaqlati Türkmen liderinin öz xalqının avadan durmuşta bolilin yaşama urunna ediyan taalalarına netiyecatır. Saparmızın çayaklarına, dünya jahın keştelerini, siyahatçılarını özünü çekeyen, gözül avada da gedirin jetmeğe Bu yerin janish parı huvati, qaşan miyik manxanalar, beyrekü gözü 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 giň <giyin> öwrümli halkary çäreni geçirmäge, oň gatnaşmaga döre diýen giň mümkinçilikler üçin ýene bir gezek türkmen döwletiniň başdanyny çäkli hoşallyk bildirgen Men Nazir Şerifi, IDS Gaz Petro kompaniýasynyň ösüş wara daýym diýeri. Awada milli sähaçylyk zowly ony türkmen sanynyň gaz ulgamyna başlanyp geçirilen halkara şäherini bu fudo hatda ýokary diýip günlerde ösdürmekde we täze hyzmat taşlary ýüze çykarmakda uly ähmiýetli ýol halkara gal kongresinin barşyna biz öňe gatnaşan dürli döwletlerden gelen kädeşe medilen öýdäle Bu wagtda bir de täze hyzmatda şer tapmagy olar bilen netijeli işleri durmuşa geçirmäge yardım Bu giň gowrulmaly xalqara çäre ýetiwali hyzmatda şokmuny Türkmenistanyň awrynyň barqa artýanyny gorkady. Awada milli siýasatçylyk zolagy türkmen liderining başlanyşyna döwür wab derizi üstürliýär. Muňa bir awada boýunça Quran siýasatymyza aýdym aydın gözi ýetirdik. Bu tan peýdalanyp, şeýle goşullyklar görmäkä hem bu halkara garaňkary kongresiňe gatnaşmagy mümkinçiligi üçin türkmen lidernä şahatlyk hoşalap bildirýär. Mihman söýü türkmen halkyna oson, ullaby şu ýer arz we diýär. Avada Milli Siyahatçılık Dolugu'na qay Deniz Miyekman Khanasında Birleşe Milletler Qurumusunun neşeler ve cinayetçilik varidaq müdürlüğünün hem de bütün dünya gümrük qurumusunun konteyner qatnavlarına gudukçülük etmek oyuncu əxlumun maqsat namusunun çiaklarına geçirliyən doğuşuq öz işin tamamladik. Beşende Tevitara durşuuna dünýäniň durly ýurtlarynyň wekilleri gatnaşdylar. Olanyň hatyrna Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Kırgız Respublikasynyň, Oguzanistan we İslam Respublikasyndan, Pakistan İslam Respublikasyndan, Täjikistanyň, Ukrainadan we Öýbekistanyň gömrük ýolbaşçy düzümler we işgärleri, halkara derejedäki hünärmenler hemde Birlashan Milletler Guramasynyň netije we wekilleri bar. Duşlukta çıkış edenler heriyle geçirleyen formun, Türkmenistan'ın uğruyleyen tapparının kuramaçılık derecetine yukarı baka verdiler. Sonki yıllarda gönlün gönü arkada prezidentimizin tağırlatı ve başlangıcı etatında, Türkmenistan'ın birleşen milletler uğramasının ve onun ordaç düzümlerinin arasında yolu uyuyleyen hizmettaşlak, neticelik hizmettaşlak, neticelik hizmettaşlak, neticelik hizmettaşlak, neticelik hizmettaşlak, neticelik Türkmen senanyň döwlet kömürini ullanýan birnäçe awreili halkara guramalary şol sanda birleşen döwlet guramatynyň ýesewi jenayetler qaradaqymy direlw bilen hyzmatdaşlyk diýany werlenildi. Şumda köp ullanýan işgärläriniň hünär derejesini ýetgiderli ýokurlandyrmak maksady bilen tejribe alyşmäler we degişli okuw sapaklary guruldy. Sevitara konteynerler daşayan düzümleri gümrük gözü uçuluğunu yolu koyma <manyol>... koyunca alını parlayan <manyol>... işler ve bu orda yetilen sepkıtlar toplanan tecrübeler var ada qadıklanma pikir alışmalar bolli. Bu orda öngdüdürgen ve deypilen etatı orlar kesketlenli. Natarşiyali yaqinna Türkmenuashiyahirna tada xalqara deniz portu ulanmağa verildi. Merkezaziyanın etrafı deniz der gözet hükmünü ıqrar edilen halkara deniz portuna bu günkü doğuşuqtan gelip çıkayan gözipeler üstünlükle yerine getirmekte ayretin ehmet olan dövrubab şartlar mümkünçülükler üpçün edirli. Bunun ödü de yordumuzda devlet baştanımızdan tağlatı bilen ulu üstasir geçergeler dörüdülenle halkara gatna no ulu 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 Umuman sel taraxilma taşlan ösürülməni möxmə əxmiyyət olan doğuşuq işən və neticəlik həyətiyyətə eyvorli. Birləşən millətlər olmasının neşələr və cinayətçilik qarədə qəmə bütün dünya gümrük qurumasının kontaynır qatnı olarına bədə uçuluk etmək qoyunşu əxlmə məqsətnəməsinin çəyəklərini geçirliyən təvitara <imitation> doğuşuq öz tamamladı. Paytatyna da Aşgabat şäherinin günü münasibetli yaywanlandyrylan bayramçylygyň öňü seýresinde dürki düýpli täzelenen döwürwa feýliýaklaryň bir wady döwürdüsiniň açylyş tawrasy boldy. Munyň özi ýurdumyzda şany senlere gabatlanyp, täze defhalaryň açylyş tawrasyny geçirmekliň asly däri öwürlendigini has aýdyňlyk bilen äşgär Aşgabat şeýherniň güni atibetli aýtypetli ýurdumyň baş şeýherniň berkararlyk etrawynyň çegini durku düýpli täbelenin kemini täýliýäniň açylyş dawrasy şatlyk şowuny wetlenni. Paýtagtymyň medeniýet we synagdy saatlaryň belin turuwy wetlenen çykyşlary halkymyň durmuşyna möhüm ähmiýet bolan diýip galaryň açylyş dawralarynyň medeni köpçülikleriň çäreleri utgoşýanlygynyň nowatda aksutnamasyny urly. Häzirki zaman talaplaryny we halkara ülgülerini dowr laýyk gelýän täýliýäniň Wagtınşa degen qazaqlyk geçirme kemde oňoyly deýin almag üçin iň äqli derur şertler döredilipdir. Aýratyn-a-bir ýerde köpän etillerin niýetlerini degişli düzüm bolup, olurdu ýaşagylur üçin birnäçe oýun guýmunjy toplumlary hereket edýä. Munyň öňünde şäher ýa-da tüýn döredilgen ämedliklärin üstün ýetirmek bilen adamlar haqqda aqyladanyň millilideriminiň amala aşyrgan döwlet siýasatynyň iler tutulgan uğurlaryny ögürlüğünün alamatlandırga. Paytatımın köpetdag etrawining çägini dörkü döyple täwirenip dawarali ýagdaýda açylan Nur Muhammed Andalip feýlgäxi şäherin awadançylygyny we paytatımyň ekologi derejesini ýokurlandyrmagyň ýoluna möhüm ädime urly. Feýlgäxin şäherlerini ugurduş düzme degişli ähli derur mümkinçiliklerini öpçün edilmegi. Arkada prezident biniň bu urdu öňdügi ýan gödipelerini üstünlikli ýerine getirilýänini getirilene. Bu yerde benin başlı çınarların sayesinde gözü gelüğlü oturuşlar koyulup, dörlü güller ekilipdir. Bu ekologiya ahmetli dekhalarının quruluşuğunu, hemme tarapların etatli çemeleşiliyanlığını aşkar edýär. Munun ödi xalqımızın baxtiyar durmuşunu, ötüp gelen yaş netlilerin sadlaşıklı we hemi tereplen ötüşünü, eýekli zatdan eler tutýan arkada prezidentimiziň bu gurdy öňe sürýän wiripelerini, ötsünlikli durmuş ýetirilýändigini nuwa taqsyt namatlar. Şeýlede maqtumuly şaý ýoly bilen täxran köçetiniň çatyrygyna gerleşen täde täýliýär. Paýtagymyzyň ýylaty we onuň mehmanlar üçin ajaýyp sowgu döwürli. Paýtagymyzyň durmuşyna möhüm ornaýan şany liýezde wagt taqdygyny geçirmek üç aňyrwa şertler döredilipdir. Seýil ýa-gyn çägine bar güliňi wagtyňyň hoş keçirme üçin niyetleriniň merkezleriniň, saýil baglaryň, suw çuýdrymlyklarynyň ajaýyp sarlawşygy emele getirmegi, ansan ruhnu göterýän degişli gurşaw döretmek. Ýergelenayfäk şäheriniň awadançylygyny, arassaçylygyny öpçün etmeli işler, yerli aýratynlyklaryň, paýtağın ekologiýa ýagdaýynyň nazara alnyp ýerine ýetirilmegi, döredilen şertleriň ýokary halkara ölçülerini laýk gelmegi üçin edi. Yurdumuzun baş şehrinin büzmeyin etrafının binayarlık keşfilen acayip hadlaşı emeli getiren teyze feyliyak toplumi, şehrin avadançılık derecesinin khası yokurluğunman şertlenirdi. Gönlöğür köçözünün oğrunu dörgü düplü teyzelenin teyze feyliyak da şehr ila atıran, ayretine kürpü nesillerin vaatlarını şadiyan hindi qadaklı geçirmekler çün dörgü vab mümkünçülükler gudumunu Bu yerde hedirkizamanın oğurduş deyitkalarına bellerliyy tutulup dörü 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 dörü

Gurlularyň açylýan towarlary iýdigederli duga am edýär. Bu gürsä, ämetle şäher gürşowyny döretmek, şäher ilaty, aýratyn-a-gaçlaryň dogry wab dinjäl üçin zerur şertleri öçün etmek, häzirki döwürde yurdumyzyň durmuşy içerýän döwlet hyzmatynyň möhüm gurlularynyň birini öwrlüňiň alamatlyndyrga. Şonda-da halgymyzyň durmuş ulgamyny kämilleşdirmek, ödipderiniň çögüdünü aýratyn ähmiýetlendirýär. Berkarar devletiminin bakiyarlık devurna şanı tenniler kemde dincal şunlar münafi vetli geçirleyen davarlar yokoru ruhu lentlik vetleniye. Şol davarlara bakiyar ayetlerimiz yokoru ruhu lentlik de katnaşiyalar. Yurdumuz da her yelin 25. mayene geyinden bellinilme yolu goylun. Aşkava şeharinin günü münafi vetli geçirleyen şeharilerim yatta galci pırsatları bayi Aşgabat şäheriniň gündinmäniň netiwetli paýtagtymyň feýl hemde medeni öwzögleriniň bayramsylyk dawralary ýokury urug hoýalykda dowam edýär. Aşgabat şäher etarap hykmlyklary jemgyýetçilik guramalary tarapyndan geçirilýän şol dawralarda ýaqly aýdym-sazlaryň owazy belentden Ашхабад şäheriniň gündinä baglylanan şäherleri paýtagtymyň ýaş ezizleri we myhmanlary üçin atnajyp, olar hormat Prezidenti bilen Aýyş şäheriniň Aşgabady ösdürmekde, oň binagärlik kesmini özgertmekde, durmuşy geçiren taryhy işlerini özüleriniň tüňgür hoşallyklaryny beýan edýärler. Aşgabat şäheriniň gündinä laýyk wetli paýtagtymyň dürli günjöklerini kesirlen däbarlarda ýurdumyň sungudy sagatlarynyň ýaqly olorun yerini yetiriyen aydımlarına berqarar karar dövlütümünün bağıtiyarlık doğruna hormatı prezidentimizin öngdön orzuluklu ve parataatlı yollaşılığına yurdumuzda qazanlayan ötüşlər dünyada oğudonluq bilen tapawutlanan aq şehermiz aşqıwadın gödölliği öňün beyan beýan tapýar Şanlı tena başlanan tan toporlarının çıkışlarına da giyin gerim merlip olor tomoşu suların doğamlı ilçarpışmalarına mınatip bolyar. Daralarung dowamna sunwat körpümüş toqlarynyň ýerini ýetirýän ajaýyp ýaqyşlaram ýyllaşlarymyň ýokur söýgülerini münadip bolýar. Şeýlede şol daralarda Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň aýdymta toparlarynyň çykyşlaryna da giňer merli. Olar ýurdumyzda gadanlyan ötüşleri bilen tengde wasp edip, tomoşçularyň dowamly el şarpşynalaryna münadip Muman aşqva şəərinin gün münatiibətli paytaxtımızdaqı teyilgəxlərdə aydım saz merkəllərinə yoxuru oqu və orta mekteplərdə çağalar bağlarına kimdə idarı kərxanalarda geçirliən bayramsılıq davarları berkarar dövlütmüdən baxtiyarlıq dövrünü yurdumuda kir bir şanlı fenələn bilin derezelərdə toyrun yandığının aq şəhərmiz aşqvadın gün sayın ötüşlərinə on gödöllüğünü yurdumudun rayətlərinin begin çəkdi dəqinin aydın suğut namətini Yurdumuzun ähli günçäwini gorşa bilen sport beýleşikleri ýokary ruh gelentligi betlenýä. Ýarışlaryň işçiň häýeti tejribeleriň artmagyna ýardam edýä. Paýtatymyzda geçirilen ýarışlara işçiň häýeti mahsus boldy. 3-nji ýuwunyň bütün dünýä we lespet gün diýilip aglan edilmegi münasibetli maglumatlardan näqi Türkmen döwlet uniwersitetinde sportyň durlugy onuşlary üçin ýarışlara giň gerim berli. Qadaqda ulan yaşlara talib türgunur ulu ruhunentlik lanatnaşdilar. Duuşklar taliblarin tecrivelarinin artiyan anan uyozvaşı sot namatini urli. Şeylem almunnaqi sport yaşlari Türkmen devlet mali institutunu da geçirli. Talib turgunlar sportun dolu gonuşlar onuşa uyozlarinin ufatlıktan gorkodilar. Qadaqda duuşklar taliblarin sport bavata qadanca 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 Jemaat gojulgyny studiýanyň 3-nji iýunyň bütün dünýä we lesbiýet gündi ýelip, aglan edilmäge Türkmenistanyň sport we ýaşlar syýasaty, bilim ministrliklerini guramaklaryna, ýurdumynyň ýokary okuw mekdeplerini talap gyýylaryndan düzülen toplanyň arasynda gandbol sport boýunça ýaş yarış geçirli. Ýaşyň netije sonuçça milli sport we syýasatçylyk institutynyň talaplar birinji, ykdysadyat we dolanyş institutynyň turgun gyýylary ikinji, adada-ada naqy Türk Türkmen milli dünýä dilleri institutynyň toparwasy 3-nji ornuny 3-nji ýuly bütün dünýä we lesbiýet gündigi bilen baglanan dilmäň münasibetli türkmen döwlet ykdysady we dolanyş institutuny da ýaşlar ýaýlananlary. Ýaşlar ýurdumyň ähli ýokary goýa mekdeplerini taýyp toparlar işçi gatnaşyp öwrüniň köp tur başlanyklaryny görmäge dolu mümkinçilik alýar. Şeýlede türkmen döwlet bilen ägärlik guruşy institutuny türkmen milli guruşy we şoýa ýokary goýa mekdeplerini taýyplaryň arasynda ýaş geçirilýär. ýesalarynyň ýaşynyň netijesinde Milli Sport otahyň iqtisadiýet otahy, inşaat institutynyň hem binagary gurluşy institutynyň topollary degişlikde 1-nji, 2-nji, 3-nji ornuny eýlediler. Hormatlanan adamlar, Ene Wolso ýurdumyň welaýetlarynyň we 24-nji maýda saat 20:00-den 25-nji maýda saat 23:00-e çenli güýçli webar Türkmenistanyň güýçli maglumatlarynyň habar bilen Balkan vilayetini ütkep turgan bulutlu hava bolup gün nogordan teydligi sekundda 9-14 metr aýtýan şemal ýurtlar. Hava gejetne 20-26 gradus maýy, gün ýüzüne 34-39 gradus ýsy bolar. Ahal vilayetini aýtken bulutlu hava bolup demirgat gün nogordan teydligi sekundda 9-14 metr aýtýan şemal ýurtlar. Hava gejetne 16-21 gradus maýy. gönnyzini 33-38 gradus ısı bolur. az bulutlu xoa olip, demir qadik gordon teidlik sekundta 8-10 metre itten se malu fyr. Xoa gejitina 10-20 gradus mayil 37 gradus ısı volor. Livak vilayetinde aatken bulutlu hava bolup demir galyp günni gordan tiyilik sekundda 9 4 metre etgen şimal 10 20 gradus mail, günnidini 32-37 gradus ıssı bolor. Daşaw vilayetinde aatken bulutlu hava bolup demir galyp günni gordan tiyilik sekundda 9dan 4 şimal Hova gejetni 14-19 gradus, gunnidini 31-36 gradus mail bolor. Paytatın Aşgabatda arken bulutlu hova olup demirgad gunnu gordun teyidlik sekundu 9-20 metra itiyan shemal uthar. Hova gejetni 17-19 gradus, gunnidini 34-36 gradus mail bolor. Ýurdymyza goýança maý ayynyň 25-ni Magnit Hadyfownyň durmuşly ýagdaýda bolmagyna arşylga. Mehmän adamlar, şunun üçin Watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar dövletmenin bagtiyarlıq dögrünü ata watanmaz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betleniye. Ähli ötüşlüğü de ne bolsa halkın bexwidi we çünki bizin yurdumuzda dövlet adam çünür. Hoş sawulun edileşler.